Aýlyklaryň göterilmegi barada prezidentiň gol çeken permanyndan soň bazarlarda harytlar gymmatlady. 5-nji ýylda prezident Berdimuhamedow döwlet-edara kärhanalarynda aýlyk haklarynyň pensiýa we döwlet kömek pullarynyň hemde talip haklarynyň 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap 10% ýokarlandyrylmagy barada permana gol çekdi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri bu kararyň ýa-ni ýurduň bazarlaryna harytlaryň bahalarynyň gymmatlandygyny habar berýärler. Aýlyklaryň ýokarlandyryljakdy ulan edilenden soň hemme zat gymmatlady. Ýöneköy arçalyk suw 2,5 manat boldy. Ozal onuň bahasy 1 manatdy diýip habarçy 9-njy ýylda Aşgabatdan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä bahalary gymmatlan azyk önümleriniň hataryna beýlek harytlar bilen bir hatarda tüwü, şeker we greçka da bar. Bahalar guruluşy harytlaryna da öz täsirini ýetirdi. Mysal üçin öňkü 1 manatlyk lampoçkalar 4 manat boldy diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä ozal bahasy 15 manat bolan sigareti häzir 28 manata çykdy. Gara bazarda dollaryň narhy Aşgabatda 17 manatdan 18 manata çenli gymmatlady. Ýatlasak geçen hepde valyutanyň gara bazaryna dollar Aşgabatda 17 manata düşüpdi. 2-nji ýylda onuň bahasy 16,5 manata çenli arzanlapdy. Azatlyk radiosynyň Daşowut welaýatynyň 2-nji habarçysy hususan soňky döwürlerde adamlaryň ýaşaýyş şertleriniň ören agyrlaşanyny, muňa ýurtda giň ýaýran işsizligiň hemde harytlaryň narhlarynyň ýokarlanmagynyň sebäp bolýanlygyny yerli ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp habar berýär. İşsizlik we narhlaryň ýokarlanmagy adamlarda uly kynçylyklary döredýär. Tutuş hojalyk bolup diňe pensiýa ýaşaýan maşgalalar bar. Olar azyk harytlaryň gymmatlamagy bilen öýe gerek harytlary zordan satyn alýarlar diýip habarçy bellädi. Onuň regionda geçiren gözlegleriniň esasynda ýetiren maglumatyna görä käbir hojalyklaryň arasynda köp wagtlap diýişlerini etdirmeýän maşgalalar bar. Käbir hojalyklaryň diýişlerini etdirmeýär. Käbiler etderegine sorun kelle baş aýagyny satyn alyp çağalaryna ýydirýärler diýip habarçy aýtdy. Süýjü köýkýade meske satyn alyp bilmeýänler bar. Hususy dükanlara bergili bolýar käbir hojalyklar diýip habarçy bellädi. Türkmenistanyň hususan ýurduň regionlaryna we owa ýerlerine adamlaryň arasyna hususy dükanlardan ýymy tönümlerini we beýleki harytlary puluny öňünden tölemezden dilden ılalaşyk esasynda ýazdyryp almak tejribesi saklanyp galýar.